Bismillahirrahmanirrahim. Yoktan bahara getiren yeke çağrını yazdı. Oturan cemaattan tarafından, babamız melekelikan tarafından Davud Akın Rahmaniye salamet yani bu hoş geldin ayet yani. Hürmetli Davud Akın tembilin babamız melekelikan hoş geldin. Elmadama aratta asmanın aslında bereket toprağın üstünde can sağlık, ömür bereket, dünya farahatçılık, ahir Müslümanlar nasip etsin ümidimiz var. Bu dışarıdan da bir sesi eşkıyan hürmetli dinleyiciler, her cumğa gecesinde Davud Akın Rahmani gelip de şu mescitte kurrum verecekler, Kur'an tefsir edip verecekler. Şunu hemen dinlemeye çağırıyor. Akın'a laytada piş namazını muğlanları tutmaktın nezaret tarafından kalan haramını koşuyorsun ayetlerini. Ben kendi vaktinde durmayın, hürmetli Davud Akın Rahmani'nin mikrofonu orada çağırıyor. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خصنا بتعليم القرآن العظيم والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم وعلى آله وأصحابه المجودين للكتاب المبين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد نتلو عليكم آية من ذكر حكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر صدق الله مولانا العظيم وضل وشسن hürmetli ve mehraban doğullara ikramen ve ihtiramen selam veriyen Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Allahu Tebareke ve Teala Allah-u Zülcelal barimizden hemmemizin etyen taat-ı ibadetlerimizi hayrat-ı hasenatlarimizi ve ilayetede bir mübarek ayın içinde Muharrem ayı ki bunun içinde yani Aşura geçti, Tasu'a geçti. Bunun içinde bir tutmalı aradala vardı, okuymalı namazla vardı. İnşallah hemmetini Allah Tebarek ve Teala öz azamatlı dergahına kabul ve makbul eylesin. Ve inşallah inniki etsek ibadetlerimizi yani özü tevfiqin versin. Ve hemmemize öz içer maşgalamız veren, ova yurdumuz veren yani iki dünyada gönülmek, iki dünyada felah ve iki dünyada saadet versin. Ve bir kurulup duran celese öz bilişini diyalak inşallah oğudun yani bir nesi dene cavan ihlası veren öz himmeti ve gayratı veren şeyle niyeti miniptirleke oğuda şeyle her heftelikte de yani bir bername kuraylayın bir vaqt bolsan, nasihat bolsan, Hudayo peygamberin dani gurrunları eştilip dursun iptani şu bernamani kurup dursanız hemmemize mübarek bolsun. Yankı okuyan suramda Allah Tebarek ve Teala ne diyar? Qav dikkat edin. Vel asr Huday Teala men zamanı velen qasam etsen niptir ki İnnel insane lefi khusur doğrudan da insan doğrudan da beşer hem iki ayaklı adam husranlıdır hem ziyankardır deyiptir hem adamla ökünüşlüdür deyiptir Huday Teala meğer bir ferqa adamla
bir guruh, bir toforlama onu yani husran etsekler hiç moğa ökünüşte değerliptirler. Göreylik kim kainni şola? Aya biz de şolardan mı ka? Ya şolardan değil mi ka? İllellezine amenu ve amilus salihati ve tevasav bil haqqi ve tevasav bis sabr. Meğer ol bir tor adamlar ökünüşte değerdirler ki olar amenu iman getiripdiler. Öz yoqdan bari getiren Hudaýyna, kıyamatın bardığına, onun peygamberine, kitaplarına iman getiren adamlar ve amilus salihat ve namazını okuyup, zekatını berip, arada olsa tutmalı olsa tutup, amel-i salihiyle etiyadiler ve tevasav bil haqqi ve tevasav bis sabr. Ve ondan gelenle de birbirine iki tane doğan, iki tane hemsaya, iki tane hemkar birbirine yaxşılık bilen, İslam bilen, dini, diyanet bilen tavsiye etiyadiler. Birbirine tapşırığı veriyadiler. Hay doğanım bir gezip veren yolun işte var. O ne mi namaza gelmeyen sen? O sen bizradın işte var bu kesbin karın. Sen ki doğru yola gelip de yani birbirine yaxşılık bilen tavsiye etiyadiler, tapşırıyadiler diye Hudaý Taala. Ve tevasav bis sabr. Bir moğa doğanna da yani bir müşkili düşen olsa, bir kıyınçılığa da yani giriftar bolan olsa, ay sabret cezasını inşallah ahirette Hudaýdan görürsün deyip de yani birbirine gelip de yani tavsiye etiyadiler, sabretme bilen diye Hudaý Taala. Şu ferqi adamlar ökünçte değildirler, husranlı değildir diye. Qaw dikkat edelim. İnni elhamdülillah biz hemmemiz amelu ve amilus salihattan buluvatıyız. Hemmemiz mu'min ve muslim ve Hudaýyň emelleyen, amel-i salihi diyen zatlarını etiyaz. İnni gelin, gayrat edin ve edip de otuyunuz ve tevasav bil haqqi ve tevasav bis sabrda da qaýymdyr öýlen. Birbirimize yaxşılık bilen, qawluk bilen, dini diyanete gelmeklik bilen tapşyraylen. İşte qaw şu baratda gurrunlaryny eder. Amma ey sene mu'min, sene muslim, aya öz adyny kim mu'min o muslim dip aýdylýa tanıyasmy? Yani imanı bilýäsmi? İmanın derejesini, imanın makamını ve şerefini aya iftihar etýäsmi şu mu'min diýen adamyza we wakaen iftihar etmeli kelime. Ki her kime Hudaý Taala nesip etmeýär bu kelimeni. Bize mu'min diýilip takylypdyr, muslim diýip ad goýulypdyr. Qaw düşüneýliň şu gurruna. İmanın erzişini qaw düşüneýliň, qaw dikkat edin bir gurrun bilen näme şunu düşündireyli. Gayrada wagty ki Orsyany hamle etýär, kafirler yani musulmanlara hamle etýär. Şonu bilýäňiz gaýra ki biziň ata baba kakalarymyzyň yani ýaşap geçen jaý wagty ki Ors inki olokony Stalin bolsun musulmanlaryň üstünde hukumet etmäne gelenne Stalin şujra kanun goýýar ki her kim Hudaýa we ahirete we şonuň peýgamberine imany bağ bolsa şonu öldürmeli. Janyny almaly, şonu aýyrmaly aradan. Hudaý we peýgamber diýen zat ýokdur diýe Stalin. Estağfurullah. Nauzu billah min zalik. Gelýän ämet diýe hal bir safişan mescidde Allahu ekber diýipden alan çekýärdi. Gelýär şonu diýeni aradan aýyrmaly, öldürmeli, janyny çykarmaly. Oya şonuň ýalykdaýany bir nefer namazyna duranna kıbla wagtdaýany Hudaýyna ibadet etsek boltunmaga Allahu ekber diýip namazy üýenne şonu baýyt öldürüp aýyrmaly aradan. Damagyny çalyp berýärmişdik. Hiç şartda dälmişdik olan ýanynda. Her kim Allah diýse, her kim imanı Hudaýyna bolsa şol ýany ölmeli. Stalinin döwründe şeýlemişdik. Wa aya bilýäňizmi Stalin zalim ve katil ol Ors
näçe milyon adam däni qırya şu İslamy ve imanı sebepli 15 milyon adam azat derler ha. 15 milyon adam o da öz kakalarımızdan, babalarımızdan bir sürü däni ulema o nazır bay adamla bellemşaha adamları däni şol orf şol Stalin yani öldürüp kırıp ayırya fakat şoların imanı ve İslamı üçün ve ola däni öz imanını elden vermepdirler öz İslamından qaytmapdyrlar can beripdirler ama imanı İslam bermepdirler amma indi şahda men bir gurrun aýtsak bolýan hamun Stalin iki bir nefer Allah diýse azanynda Allahu ekber diýse namazynda Allahu ekber diýip täni üýüp duranlar hulasa her kim Hudaýa imany baý bolsa şonu öldürüp kılıp täni aýyrýan Stalin ölüm düşeginde yatanlar inni ölüp täni can merzek bolan wagtynda bir ittifagy düşüpdir ki şu wakyany tamamy taryh newisle täni ö taryhynda ýazyp goýupdyr bir yalan gurrunda däl şol Stalin inni öljek bolup can berjek bolup ha ahir wagtynda döwletdaşynda däni tamamy pezeşkler, tabipler hulasa doktor diýdiň, bir zat diýdiň, döwletdaşynda aýlanyp däni oňa daru, dawa, bir zat aram bakş gurup otyrlar taýinki inni olukon Stalin olukon adam aramışda bolsun, bir rahatyda bolsun diýip däni tamam tabiplerden aýlanyp otyrlar. Şonda bir waky bolupdyr ki biz mümin musulmanlara wagan iftihar wagan begins getirýär, hoşluk getirýär ol ittifak. O da näme? Stalin öljek bolanda dodagyny däni gymyllatýanmyşdyk, bir zat diýip duranmyşdyk, bir zat bilen keplýänmyşdyk Stalin. Aýaly we bi Stalin ahir wagtynda näme tapşyrgyzy waka, wesiýeti waka diýip däni kulagyny eltip kulagy görüpdir. Görse hamun Stalin 15 milyon adamı gırdı imanı sebepli Allah diyarlığı sebepli şol Stalin dodaklaryny gymylladyp Allah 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 diýip täni Hudaýyň adyny tutup duranmyşdyk. Aýaly kim galypdyr täessüp edipdir. Hey Stalin sen näme aýdyp otyň, näme kelimeni agyňa ýedirip otyň? Bu kelimeni bu Allah diýeni her kim aýtsa damagyny salýadyň, göwerýädiň sen. Öldürýädiň, janyny ýadyň. Indi näzir ölüm jan berjek boldyň maga Allah diýip otyň diýipdir. Şomaga bilýäňmi Stalin näme jogap beripdir? Hak gurruna aýdypdyr musulman dogalla. Stalin diýipdir men bilemak diýipdir. Henizde şu kelimek imanım ýok. Ýöne şu kelimeni aýdymda ölümüň ajat heýwara gaty da ölümüň azylygy känna. Stalin aýdypdyr ki men şu kelimeni aýdymda Allah Allah diýip täni şu zikri aýdymda maňa bir rahaty gelýär, maňa bir aramışy gelýär. Ki şu tebipler, şu doktorlar, şu atibbalar, şeýle dawa derman gurýarlar, şeýle aramak maňa ötürip otyrlar, amma şulan hiç biri meni rahat etmeýär. Amma wagty ki şu kelimeni agdyma ötürip agdamda men özüm bir aramışa ýetýän, bir rahatyya ýetýän näpdir. Kim aýdy oty şunu musulman dogan? Ey mu'min muslim, wakan iftihar et. Ol bir adam iki umur saýyndan Allah diýmellädir. İmanlayan dogry däldir diýip oty, amma ahirde mende öde Allah diýip gidipdir. Herçend oňa peýdasy ýok. Amma onuň cesedine aramış getirýänmişdik Allah diýen kelime. Bizinki mu'min, bizinki muslim, musulman adamız we mu'min adamız we gaty iftihar etmeliler. İnnel insana lefi khusr. Hemme insan, hemme beşer, hemme iki ayaklı adam husranlıdır, ökünçlüdürler, ziyankardırlar, ahir bir gün ökünecektirler. İllellezine amenu. Megerin ki iman getiren adamlar. Ve amilus salihat ve a'mal salihini namazdan, haçtan,
zekattan, arada tutmaktan hemmecin encam berýärler we tevasaw bil haqqi we tevasaw bis sabr. Bize beter muhim däni gerek ýerde şaý. Bir-birine iki däne dogan, iki däne elti, öýde bir iki däne gezip ýören aýallygyň bolsa, ya iki däne hemsaya, hemkar, hemkelas bir-birine yaxşylyk bilenläni tawsiye etýärdiler. Ve tevasaw buyruk etýärdiler, tapşyrygy berýärdiler. Hay dogunum seňe etip ýören işiň istewa. Seňe gezip ýören ýoluň hatada sen istewa etýäň dip bir-birine däni aýtýardylar, diýýärdiler. Ol adamla husranna dädipdir haýyny. Böyle gaw dikkat et. Yine bir däne mesal tutaýlyň. Ve tevasaw bil haqqi musanna. Hamala biz bir keştide bir yerekdäni barýas. Hem bir jamaat bir keştiň içinde. Keştide han suwuň içinde ha, näse omuk suwly. Şo keştiğinin içinde dikkat edin. Her kime bir sehmi berilipdir. Mesela keşti tabiği bala ve tabiği payin ma. Bir nesile tabiği balasın notilla, bir nesile tabiği payin notilla. Her kime bir yarım metr, bir metryalık yer verilipdir, oturmalı zay. İnni vezzem. Biz bayat ve tevasav bil haqqi ovada bir-birimize yaxşılık bilen tavsiye etmeli. Bir nefer bir fesatçılık etjek bolsa ovada, bir biderek zatlar ova getirjek bolsa, ay ol ödü bilýär. Ay ol ödü gunahyny ödü yanar. Oduny ol oduna däni ödü yakar. Ödü däni yanar. Bize näme reptuwa diýmeler. Eger bir nefer bir ova däni bir fesady getirse, hükmen bilin biz özümüz de şo fesada mubtala bolýar. Aha. Inni şo keştiğinin içinde bir näsile tabiği balasyny notilla, bir näsile tabiği payin notilla. Tabiği payinnäki oturan adamlaryň birisi bir sebepli däni paltany alyp da şu keştiğini vurup da dewmäni dursa, men awştakdan bir suw çykarjak, bir zat etjek, kulağy suw gerekmişdik, gelip keştiğini awrady oty, keştiğini deşip oty paltasy bilen suw gerek diýip meselen. Biz bir bozgukçylyk edip oty. Şomaga eger däni ýan tewregindäki adamlar diýseler, ay o näme oturan jaýyny deşýär, bize näme diýip bilerlermi? Ýok. Eger däni şol oturan adam tewregindäkiler däni ay oturan ýerini deşýär diýip däni ähmiýet bermeseler, o keştiği deşiler, netijede näme bolar? Hemme suw däni keştiğin içine girip, hemme kişiläni ol derýanyň içine garyp bolmalylar. Şonuň ýaly onun hemmejide husranna bolmaly ha. Inni wala şaýyn dikkat edin. İnnel insana lefî husr. Hudaý Taala näme diýdi? Hemme insanlar husranna diýdi. Eger şu keşti deşilip däni hiç kimde şoň ewine geçmese, ay sen beýtme, sen edip duran işin istewa, sen hatakar, hata edip duň diýip däni şoň ewine geçilmese näme der? Keşti deşiler, der netije keştiğin içine suw alyp däni hemmejide däni husranna bolar. Hemmejide ziyan çeken we hemmejide garp bolýan adamlar bolar. Amma şolun içinde bir näsele, şu keştiğin içinde bir näsele çykyp da gelip hay dost, inni we tewasaw bil haqq eden adamlar ökünüşde diýdi Hudaý Taala. Hay dost, sen etip duran işin istewa, o suw gerek bolsa falan ýerde bar ahyrin. Bawa sen onu deşme, sen istewa etýän, hata etýän. Şeýdip däni şoňa he aýdyp dädi däni şu etjek işinden alyp galynsa, hemme kişiläni onu gönenjek ha. Hiç ökünç etjek ýok. Soňra husranly boljak ýok. Ziyankar boljak adam ýok o keşdiğin içinde. Eger şu adamy etjek işinden alyp galynsa. Inni Kur'an näme diýär? Hemme insan husranlydyr. Megerinki bir-birini şulara yaxşylyk bilenläni alyp galýan bolsalar, bir-birini teleke işden alyp galýan bolsalar, ola ziyankar diýär haýyndy. Biz musulman dogallar. Hemmemiz amenu ve amilus salihat ba, imanu amel salihimiz ba, gayrat edelim ve tevasav bil haqqi ve tevasav bis sabr da qaim tutsak bolaylim. Yani gelip de yani ovamızda
Elhamdülillah, öňsäge gaty şükür edeýin, kişi bernama başlanyp oty. Şu bernama, şu kelas başlanyp oty, biz özümiz ýani gelip duraýlyň şu kelasa. Öňsäge galmazak bolaýlyň özümiz. Ve ondan sonra da öz dostuňma, öz ýaşdaşyňma, hemsaýaňma, işim ýok dogunuňma yür gideýli kelasa, azyp bir gowy bernama. Heftede bir sagat wagtyň alýa, hiç tatly däl, ahiret üçin nadir peýda. İki dünýä saadet berilip oty. Yür şoňa gideýlikden we tawasaw bil haqy anjam bereýin. Peygamberimiz näme diýipdir indi şu mawratda? Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir nefer getirdi, yani bir jelesak, bir oglany getirdi, mesela şunyalyk dini bernama mescide getirip bilse, bir neferin hidayetine sebep bolsa, göreli Peygamberimiz näme diýipdir? La ay yahdiyallahu bika rajulan wahidan hayrun laka min an takuna laka humurun na'ami. Eger Hudaý Taala sen sebeple bir bendäni hidayet berasa, bir jawan oglan ahiretinden haber yok, Hudaýyndan haber yok, öljegi dagy ýadyna düşmeýär. Şonyalyk bir adam sen sebeple hidayete düşýär. Sen diýipdirsiň ýör mescide gideýli, ýör kelasa barayly, ýör Qur'an öwreneyli. Sen wagt birji däne senin bilen şol adam däne hidayete gelse, Hudaý şonu hidayet edasa, hayrul laka min an takuna laka humurun na'ami. Sana däne bir sür diýen bolandan şo iş gowy diýipdir ha. Senin bir sür diýen bolandan adam näder hoş boljak, näder begenjek. Sen diýipdir bir sür diýen bolandan bir neferi hidayet etsen, bir neferi dogry ýola sarsaň, şol sana gowy diýipdir ha Peygamberimiz. Biz näme etmeli, gayrat etmeli, şu ulukun oljadan galmajak bolmaly ha. Bir ulukun ganimet gelipdi biziň elimizde, olja gelipdi, mundan galmajak bolaýlyň. Ve ikinci hadis. Kâlen Nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem, Peygamber aydıptır. İnne lillahi teala ibadun, kıyamet gününde Hudaý Taalanyň bir näse bendeleri boljak. Gowunny dikkat edeýin muňa. Kıyamet gününde bir näse bendeler boljak. Olokon beýik täni tahtlarda, beýik minberlerde oturjaklar diýipdir. Libasuhum nur, wujuhuhum nur, leysu bi anbiya we la şuhada. Daşdan wuranda şoň täni iginmaşlary ýalfyllap duran nurdan, ışykdan, hatta ýüzleri de ýalfyllap ışyk bolup, nur bolup durjak. Amma Peygamberimiz mundan aýdýan diýipdir. Ola Peygamber de değerlidir, ya şehit bolan adam da değerlidir. Belki Peygamberle ve şehitle şoňa gıpta ýetjek. Wah olan magamyny, olan däni minin zaýlaryny we biz de şola ýalyk bolsadyk da diýip Peygamberle şoňa gıpta ýetjek diýipdir. Wah görelin kim o? Sahabalar sorapdyrlar, ya Rasulullah, on ýalyk adam, on ýalyk kişi kim ol? Şonda Peygamberimiz näme diýipdir? المتحابون في الله والمتزاورون في الله والمتجالسون في الله. Üç böyle adam aýdypdyr Peygamberimiz şolakda. Birsi, iki däne dogan, iki däne hemsaýa, ya fark etmeýär, iki däne elti, iki däne boýdaş, iki däne dost, iki däne hemkar bir-birine gat muhabbet etýärler. Gowurşýarlar. O da näme üçin? Aya tarafın maly wamy, ya aya tarapdan bir iş han tamamy ýok. Fillah. Fakat Hudaý üçin bir-birini gowurşýarlar. Ay tarapda ajab namazyny okyp, agdy burnu arasa adam, şo bilen gatnaşaýly diýip däni ikisi bilen gatnaşýarlar. Muhabbet edýärler. Şol adamlar kıyamet gününde beýik tahtlarda oturjak ki hatta Peygamberler dağda gıpta edecek ve biz de şola ýalyk bolsadyk da diýip däni. İkilenjisi el mutezawiruna fillah. Ovalary daş bir-birinden
Amma bir-birinin ziyaretine gidip gelýärler, bir-birinin salamına gidip gelýärler. O da fakat ýürüýte Hudaý üçin. Malo ya bir dünyevi hiç zatlaryny niyetlerine yok. Şon ýalyk adam da şu kıyamatda şu form bolmaly. Ve üçlencisi ki inşallah hemmemiz şu üçlencinin içinden bolaylyň. Vel mutejalisune fillah. Hudaý üçin, Hudaýyň däni buyruklarını düşüneýliň. Hudaýyň gaýtaran işleri näme halal eden işleri näme, haram eden işleri näme? Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem näme diýip geçipdir? Näme aýdan gurrunlar wa şolary eşdeýli, bireýli dipdäni bir jelese gurupdyrlar. Wal mutajalisuna fillah. Hudaý üçin jelese gurupdyrlar. Hudaý üçin oturuşyp edipdirler. Hudaý üçin üýüşipdirler bir ýeri. Şol adamlarda kıyamet gününde bir beýik taklaň üstüne minjekler. Wujuhuhum nur, libasuhum nur, leysu bi enbiya ve la şuhada. Aslan yüzleri, gözleri, egin başları nurdan yalfallap durjak. Özde peygamber şehitde del. Belki peygamber şehit şoňa geptetjek we biz de kıyamet gününe şuzra bolsatdyk-da diýipdi. Hudaý Taala hemmemize bu uly magamla däne nesip etsin. İnşallah bu heftede şu ilmin, şu oturuşugumyzyň däni näme behwitleri var, näme peýdasy var, şu mawratdan gurrun edip otyr. İnşallah ahyrına çellenine bir-iki däne gurrun bilen näni soňlar. Ýöne inniki hefteden beýlek, şu zira özüňiz bilişiňiz ýaly, erti jumga diýilen gije, jumga gijesi ýa penşembe gijede diýsen boljak, şunu ýaly oturuşugumyz her heftede ba galmany geleberin inşallah. Fakih Ebu Leyth Semerkand diyen adam, Semerkand'ın bir ulukun ulamalarının biri, Ebu Leyth dip ad berýärler. Ol adam öz Tenbihul Gafilin bir kitabı var. Şonu owadan gurrunly getiripdir şu jelesämiziň mawradyna. Näme diýipdir? Her bir adam şun ýalyk oturuşuklara hazır bolsa, şun ýalyk kelasy dinilere Hudaýyň sözi aýdylyp oty, peýgamberiň sözi aýdylyp oty, iki dünýäniň saadeti bir berilýän jaýa baryp otursa, amma ýöne şu jeleseden hiç zat düşünmese, hiç zat ýani ilmi gazanyp bilmese, onda da şol adama 6 däne keramet bar diýipdir. 6 däne behwit we peýda bar şu jelesesinden diýipdir. Wezen gawut şunaýlyň, her bir adam owasyna şun ýalyk jelese goýulypdyr, şu zira bername gurulupdyr, şoňa baryp ýani oturuşya, şu oturuşanna eger sen diýki hiç zat düşünmese, öňsege inşallah hemmemiz bir gaw metlepler, gaw gurrunlar bu kelasymyzdan alyp gider. Amma bir mowga diýipdir, hiç zat düşünmäni ýöne gelip son bolup oturýan bolsa, onda da şol adam 6 däne keramatdan, 6 däne behwitden hali dälipdir. Görüýliň näme bolmaly? Evvelki yenalu fadlal mutaallimin. Şol adam, gelýän adam, eger sen diýke şunyň o ilimden peýdalansa o belli bir zat ne kadar peýda bolýar. Ilimden peýdalanyp bilmese de şol adam talebe din we talebe ilmin däni adyny gazanýar. Kıyamet gününe hani talebe dinle, talebe ilimle çyksyn diýende şo da däni ýörtüp çykybermeli, men de talebe dinnim diýip däni. Adi şu jelese koşulýanlardan bolýar. Şu jelese koşulanlaryň biri şo diýip aýdylýar kıyamet gününde. Hatta muny da düşünjek bolsak bir gaw mesele aýdyp bereýin. Yusuf ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam, Yusuf peýamber wagtyke Kenandan Misre kul bolup bir berde bolup däni barýa, şonu muny bazarda däni tajirler muny satýarlar, satmany durýarlar. Şonu şuzura kän jemaatly üýüşip oty, ay men aljak bir owadan oglan Yusuf peýamber aleyhisselam. Şonu qyýgyrlypdyr, her kim müşteri bolup däni aly biljek bolsa bir gapdala süýüşdün diýipdirler. Tamaşagerler bir gapdyrlar, kim alar karşı Yusuf peýgamber diýip däni aljak bolýan adamla bir gapdala süýüşdün diýipdirler. Şonda men diýen baýla falan ila
Misr'in olokon bayları yani eşrafzadeleri saylanttırlaha bir gaptary. O telahu cevahirat näse verecekler belli de bir yüz peygambere. Son o odan oglan bolansan. Şonna şu haridarlaryň içinde, şu müşterilerin içinde bir ýaşuly zenana bir arkasında da 3-4 tane bir iýgegli yumagy varmışdyk, yüzü varmışdyk. O da müşterilerin arasında saylanyp durupdyr, men şu yüzü satyn aljak diýip yani. Biri elinden kaptandan elinden tutup çekipdir, "Hey, taýda" diýipdir. "Sen näme olaň arasynda barýaň" diýipdir. "Onu men de satyn aljakşyn" diýipdir. "O näme berip" diýipdir, "Şu yumagymy berip aljak" diýipdir ha. 3-4 tane yumagy bolmaly iýgegli. "O taýda" diýipdir. "Muny däni falan baýly däni müşteri bolup aljak bolup otylar. Biz sen alyp biljekmiş onu" diýipdir. Şonda näme diýipdir ol ýaşuly denana? "Gowy dikkat edin gözden. Ýaşuly denana" diýipdir. "Men alyp bilmejegimi bilýän" diýipdir. "Şu müşteri bolup saýlanyp otylar, bula da hiç bir alyp bilmeýärsiň, sen bir nefer alýar ahirem" diýipdir. "Başga hemme galanlary alyp bilmäni galýar" diýipdir. "Ýönes alyp bilmedikler, şula da haridary Yusufdy. Yusuf'un müşterisi diýip at gadanýam ýa gadanmaýam" diýipdir. "Onda hawa gadanýa. Onda men de haridary Yusuf, men de müşteriye Yusuf at gadanýan her sentke satyn alyp bilmesem de" diýipdir. Gözden oň aklyny biz eýne hujjelesämizde şyzraha. İnşallah hemmemize mundan bir ilmi, mundan bir gowdatlary eşitip däni onu emel etmek hemmemize nesip eder. Amma bir moga hiç zat düşünmäni ýöne sonmaly oturmaly bolsa, onda da biziň adamyz talebe din o talebe ilim diýip şu ady geçýär. Biziň adamyz da şu jelese goşulanlaryň adyndan bolýar. Biz şoň öýde evvelen bir däne iftihar. İkilenjisi wakaanna muhim zat. Bir näsele namazyny okuýarlar, işim ýapýar, okuýmany gitýärler hal tukanyň öwünde bir wekit çygyt alyp däni çygytlap onuň munuň däni gıybetini edip, tohmadyny edip bidirek gunahlary gazanyp oturýarlar. Amma şu jelesak gelip oturan adam günahlardan mahfuz bolýar diýipdir. Hataýalardan, günahlardan saklanýar diýipdir. Wakaň hakykat görüň. Bir sagat gelýän oturýan, lagal sen günah mubtala bolmaýan. Biz şunun öýde de bir olokon behwidi peýda. Üçlenjisi şu jelesak däni beýşek rahmet ýagyp durandyr ha. Sonki el-mutajalisuna fillah, ýa-ni aýtdy Hudaý üçin oturşýarlar. Onun üstüne hükmen rahmet ýagyp durmaly. Onun şol adamyň üstüne de rahmetin aşagynda bolýar ha, Hudaýynyň rahmetiniň aşagynda. Onun dörtlenjisi öýünden çykyp gaýdanna. Hudaý Taala öýünden çykyp gaýdanna däni men Hudaýym, peýgamberiň däni kelasyna goşulaýyn diýip däni gelýär. O mowgada şoňa däni näşdäni sogap we näşdäni rahmet ýazylýar diýipdir. Onun beşlenjisi madami ki şu jelesede oturýar, hala bir saat bolsun, yarım saat bolsun, şu jelesede oturýar, evvelen ta ahirine çelin sogap ýazylyp durulýar. Näme diýip? Mescidin içinde däretlice, näzire ýaxşy adamlaryň içinde Hudaýyň sözi eşitilip oty, kelamy okulyp oty, peýgamberiň sözi eşitilip oty. Şon ýalyk jelesede huzur tabanlygy sebepli evvelen ahirine däni şoňa name amalyny sogap ýazylyp durulýar. O da bir olokon olja. Ve ahir altılancısı bişek şunu bilin, şun ýalyk el-mutajalisuna fillah bolup däni Hudaýyň ähkamatlaryny, Hudaýyň fermaýşatlaryny eşdeýnip däni oturuşyp etýän adamyň arkasyndan bir ferişte gelip däni sifalýar diýär. Bir ferişte berekella diýip däni arkaňa gurulýar. Eýne hu şoň ýalyk bir ferişte arkaňdan sifalap oturýar. Şol adam eger sen diýe kişi ilminden peýdalanyp bilmese de arkasyny ferişte sifalap oturjak diýär. Biz şu aýdanlarymyzyň hemmesini wakaň bir olokon olja, inki bäri baş kelasa koşulýan, kes kelasyny zat düşünmese de. Emma inşallah bir gowy gurrunla, gowy hekayatla bilen, gowy beýanatla bilen inşallah huzuruňyzda Qur'anyň däni näme diýen zatlaryny aýdyp da eşdirip berer. İnşallah kän peýdalary mundan görersiňiz. Ve
ahirin gurrun bu da Kur'an-ı Azimuşşan vakaen bir olokon mukaddes kelam. Vakaen her kimin adi şu Kur'an'ın içinde zikr olsa ne kadar olokon iftihar, ne kadar olokon begenç. İnni Kur'an'na ilmi övüye, şunyalık celesani, celeseyi ilmi, celeseyi uhravini övüye ne diye? Hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Aya hidever bilyen adam ve bilmeyen adam den bolar mı? Aya hidever namazını kav bilyen adam ya Kur'an'ını kav tilavet edip onun manasını düşünmeyen adam ve onu düşünmeyen adam den bolar mı diye Kur'an. Ya da başka ayetlerine kan getiriyor. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Doğrudan da hak korkmaklığı Huday Teala'dan korkuyan, Huday Teala'nın faraidini anjam verip Peygamberin sünnetini de yani tekmil yerine yetiriyen adam ulemalardır diye. Yani ulema diyen pıtakta ahum valla diye ha. Ulema her kimi ki ilmi bağ olsa, her kimi ki etmeli sogab emelleri bilyen masa şuna ulema değil ya. Ve vakaen de Huday Teala'dan çın korkmaklığı korkuyan, çın ibadet etken şoladan oluyor da. Çünkü ilmini biliyor. Hop, inni şartı bir daha da etsak bolyan ha. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anhu. Mun kıssasını hemmeniz bilýäňiz diýeni men ahirde bir netije aljak bolyan ha. Hazreti Ebu Bekir wagtike Peygamberimiz Mekke'den yani hal Medine göçmeli bolýa. Öňçek sahabalaryň iýberi ondan sonra ýeközi alýada. Şonda Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anhu näme diýär? Peygamberi de yani bir kiyse salıp arkasında yüklep yani şöyle kafirlerin arasında gizlilikte kaçıp gitti Allah. Uzaklaştırmaylı. Hulasa yolla kafirler bulan izinden kavlayarlar öldürecek bolup şonda bula bir qarın içine girip gitti Allah. Qarın içine girenlerini şonda da yani kafirlerin atının sesi geliyor ha. Görseler yakinlaptırlar. Şonda Hazreti Ebu Bekir radıyallahu bu da yani yüreğine bir mek korku düşüyor. Bir mek narahat bolýar. O da näme üçin Peygamberimizi nezat berip bilmermi ha? Peygamberimize bir zadi bulurmu ha dip yani bir mek korkuyor. Yüreğine bir narahaty düşüyor. Şonda Peygamberimiz diýär: "Ey Ebu Bekir, la tahzan innallaha ma'ana" diýär. Korkma ve narahat bolma ki Huday biz bilen ahirim diýär. Bizim Hudaýymyz bar ahirim diýär. Hudaý bizi saklar, goruyor diýär. Öz bilişiňiz ýalyk näme bolýar? Qaryn diýany agzyna, köbegine, şonda diýany bir kepter gelýär, ýumurka goýýar, höwürt gelýär, bir möý gelip diýany öz taryndan bir öý bejerýär. Hulasy kafirler ha pıtakda diýä bolmaly, son kepteriň ýumurkasy wa kepter ýaty turmapdyr höwürt kesinden. Ya möýüň aslan tary wa o geçen bolsa möýüň tary ýyrtylmaly diýip hulasy şol atdy bilen izine gaýtdy Allah. Yöne inni şartda bir daha da etsak bolýan ha. Kur'an näme diýär? Kur'an-ı Azimuşşan gelýär şu iki däne adamyň, şu iki däne insanyň ki o da peýgamber onun ýary ba wefa Hazreti Ebu Bekir şonuň däne gurrunny Kur'an kıssa edip däne getirýär. Näme diýär? Euzu billahi mineşşeytanirracim. İz huma fil gâri iz yekulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. İz huma fil gâr ol bir wagty ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun ýary ba wefaty Hazreti Ebu Bekir radıyallahu taala anhu şol ikisi garın içindedirler. İz yekulu li sahibihi ol bir wagty ki Peygamber öz yoldaşına, öz ýary ba wefatyna aýtýa, la tahzan innallaha ma'ana, korkma Hudaý biz bilen nipdäni aýtýa. Dip şeýdipden Kur'an indi şolaň hikaýatyny, gyssasyny getirip berýär ha. Hop. Inni şartda la tahzan innallaha ma'ana. Şu ma'ana diýeni biz bilen nidi. Şu biz bilen ma'ana diýen kelimede kim bar? Peygamberimiz ki eşrefe mahlukat bolsun. Onun yanında da Hazreti Ebu Bekir var. Ma'ana biz bilen diýen iki nefer. Peygamber Hazreti Ebu Bekir. Hop.
Bir gün inni bulardan näse gün ýetýär, ay ýetýär. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali kerramallahu vejhahu ki peygamberimizin körekeni hemmeňiz bilýäňiz. Ona aýdypdyr, ey Hazreti Ali diýipdir. Wakan günün ýan aýp sen diýipdir. Azap derejelen ma sen diýipdir Hazreti Ali'ye. Hazreti Ebu Bekir aýdypdyr. O näzire? Ve onu diýipdir sen peygamberimizin diýipdir, peygamberimizin peseremusu bolýan, körekeni bolýan. Dünýäň ýüzünde Hazreti Meryem'den sonra behterin zenany Hazreti Fatyma'nın adamsy, Seyyid-i Şubab ehlil cenne, şuhada-i rah-ı İslam, Hazreti Hasan Hüseyin'in sen dädesi, ulası sende ne kadar derece makam var diýipdir. Hazreti Ebu Bekir Hazreti Ali'ye diýipdir haýynny. Şonna Hazreti Ali näme diýipdir inni wezem? Ey Hazreti Ebu Bekir diýipdir. Aya meniň şu makamlarymmy ki peygamberin körekeni bolmaly, Hazreti Bi Fatma'nın adamsy bolmaly, Hasan Hüseyin'in dädesi bolmaly. Şunu ýalyk ulakon magamy sen bir zat bilen çalyşmakmy diýipdir. Ve o näme diýipdir? La tahzan innallaha ma'ana. Sen şu aýa bilen çalyşmakmy magamlar diýipdir. La tahzan innallaha ma'ana. Korkma, narahat bolma, Hudaý biz bilen niýe? Şu ma'ana diýen kelimede sen bilen peygamber ba, aýa şu kelime bilen şu magamlary çalyşmakmy diýipdir. Aqlanra işare kafis. Hemmeňe düşünýändir taňam näme diýjek bolýan. Hal yestawillezine ya'lemuna wellezine la ya'lemun. İnnemâ yakhşallâhe min ibâdihil ulema. Bizim adlarımız ki ilmi ba adam bolýar, gelipdir Kur'an'ın içinde zikr bolupdyr ha. Ya yanka ayette illellezine amenu ve amilus salihati ve tevasaw bil hakki ve tevasaw bis sabr. Biz bir-birimizi yaxşılık bilen tawsiye edip otursak, bir-birimizi yani sabretmek bilen tawsiye etsek, tapşyrygy bersek, biz şu aýanyň içindäki mezmun yani bize eşara. Hem senaniki la tahzan innallaha ma'ana Hazreti Ebu Bekir eşara bolşýarlar. Aýanyň Hazreti Ebu Bekir çalyşybilmermi? Ýok, çalyşybilmer ha. Inni biz ýanyda. Wezäňni biz de şu oturşugymyzy gelip däni bir bidirek bağışlan ha bir mubtezil filmle velen, bidirek gurrunla velen ve oturşukla velen ve bidirek celesele velen hiç moga çalışmar. Mun ýalyk olokon derejäni, mun ýalyk olokon magamy ki Hudaý Taala bize müyesser edipdir, inşallah elden bermer. İnşallah. Hudaý Taala hemmemize däni öz iman o İslam diýen müşerref zadynyň aşagyny bolup däni, hemişe mu'min o muslim bolup däni, Hudaý Taalanyň ibadetini dogurluk suratynda bitirmek hemmemize müyesser etsin. Hemmemize däni ayrıljak wagtymyzda iman we ayrılamyzdan soňra ahiretde däni peygamberimiziň şefaati we Hudaý Taalanyň jamalyny görmek hemmemize nasip etsin. Hemmemize şun ýaly gaw jeleseleri däni goşulyp da mundan peýdalanmaklygy däni müyesser etsin. İnşallah ýanka aýdyşymyz ýalykda şuzura habar berersiňiz dost oglanlara, öz hemkaryňyz bolar, hemsaýaňyz bolar. Hatda bir melekellefe owany diýmäliň, gideýliň olowalara habar bereýliň şun ýalyk jelese ba, gelin oturşyga diýliň, heftede bir sagat oturşyga ýasyp däni, şu jeleseňizi hewara kuşaş edin inşallah. Hudaý Taala hemmäden kabul etsin. Bir elhem 3 tane kul Allah okuýalyň. Taýinki bir owadan da dünýäden giden dädemiz vardyr, kakymyz vardyr, garryjymyz var, dogonymyz var, ýoldaşymyz, dostumyz. Hulasa dünýäden giden ba hemme jeýde hantaba, maksusan şun ýalyk jeleselerden hantama bolup oturlar. Hemmemiz bir elhem Allah okuýalyň, oňa inşallah ahun nädimiz dua edip berer, biz de amini bilenläni jelesany hatm berer. Okuýberin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yevmiddin. Ihdinas sıratal